Selam barlıklarınızga. Bu sabahta esep Spofet KZ saytında ötken Spofet Kazakistan Sport Bağdarlamalar Federasyası ötküzgen turnirdin kontestin eseplerini çıkaramız. Mına sayıslar bölümünde 4-nji irktөө kezeňi bolgan. Sol şerden soňa virtual join degenini basуу kerek. A esebi bagalar degen esep. Ali Askar'dın akesi balasına 90'nın sonunda algebra boyunca ortaşa bagas kem degende 4 bolsa oğan konsol satıp alamın dep vade berdi. Ali Askar algebradan A5, B4, S3 және D2 bagalarını algan. Akesi oğan konsol satıp aluu üçün oğan eň az kança kosumça 5 bagaların aluu kerek. Ortaşa baga barlyk bagalardyň ortaşa arifmetikalyk mäni ortaşa baga bütün san bolmagy mümkin ekenini eskeriňiz deydi. Bizge 5'lik, 4'lük, 3'lük, 2'liklerden sany beriledi. Ali Askar'dın kim degende bir bagasy bar ekenini kepildik beriledi. Bir bütün sandy çygaryňyz. Ali Askar aluga kaşet okosumça 5'liklerden eň az sany. Bizge 4 san beriledi eken, sol sandardy okup alamyz. Birinçi kança baga bar, sonu anyktap alayk. Endi bagalardyň kosundusyny anyktaýyk. Beş köbeytilgen A kosulgan 4 köbeytilgen 4 köbeytilgen B 3 köbeytilgen S 2 köbeytilgen anda. Endi kança 5 kosuluu kajet ekenini bilmeýiz. Onu şeksiz siklmen jasaýyk. While true dep yazamyz. Eger na kosundusyna kança 5'ti kossak sonda ülken boluu kerek. Bagalar sanyny 4'kö köbeýsek sonda amdan bölgen kesti bagalar sanyna bölgende 4'ten köp boluu kerek. Muna bölüdi sol şaktan oň şakka köbeýtip ýetip ötküzüp jüberem. Eger sonday bolsa bolt çygaruu kerek. Jetkilikdi. Sonça 5 break bolat. Sonымен mına şeksiz sikldan çykyp ketedi eken. Jetkilikdi bolmaýtyn bolsa demek dagda kosuu kajet. Mına 5 ans dep жазып edим ya. Tagda 5'lerge de kosamyz, bagalar sanyna da kosup koýady ekenmiz. Boldu, sonымен tekserip görek. 2 degen jogap çygyp kerek. 2 bulay bolsa 0 degen jogap çygyp kajet. 0 bulay bolsa da 2 degen jogap çygyp kajet. Durs ýakty tekserige beremiz. Şeşimdi jöneldi. Jöneldi. Accept etdi, kabullandy mına şeşim. Sag bolňuzlar.